Biz öz medeniyetimizi we sungatymyzy ösdürmäne goşan adamlarymyza gowunmana haklydyrs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Salam mehriban dostlar, ine bugün men merhum halifamyz Atajan Mätif barada kiçiräjik film taýlamagy makul bildim. Atajan Mätif 1975-nji ýylyň 3-nji noýabryna Hilally etrawynyň häzirki Gurban Sultan ejadyndaky etrawyň täze zaman geňeşliginiň jana mowasynda dünýäge iner. Ol şöyle doğulan atam şöyle bir doğumly, akılly, edepli çağı boldy. Atajan arada aýtmaly bolsa, Atajan meniň agam Mätif Muradyň uljagly bolmaly. Ol ýaşlygyndan önüp ösüp ayagy ýer tutup, eli zat tutup başlandan şu aýdym zaza öwesi gaty uludy. Aýda oturdak ol aslında biziň öz kakamyzyň wagtynda aýşo kiçiräk üýüşmelerlerde, bayramçylyklarda aýt saz bolsun bolmasyn aýdym tans eden adam bolmaly. Bawa Mäti diýeni. Ol biziň dädemiz sondan gaýdydan aňyrsy. Atajan aýdym saz öwesi gaty ulu bolansaň biziň dädemiziň atasynyň ady goýulanda ama Baba Gurban Baba diýen. Şondan ozaň şol Atajan diýip at alan ne goýdukdan şol. Kakazy goýunmak edi, kakan goýundy taşlap, sen näme üçin aýdym taýda bir ýerde aýdym taýdyň sesi gelse şoň gaçyp gidýärdi kakazynyň goýundy taşlap. Şoň üstünde menen köpürägem urýardym. Kakasam onun aňyrdakylaram şol aýdym saz bilen meşgullanyp gelen adamlar. Olar elbetde häzirki döwrüň saz guralaryny çalyp bilmeselerim, dilli tüýdük diýdi, gargy tüýdük diýdi. Şolary çalyp, şolaryň ýanynda ýanamaşlap, aýdym aýdyp, ýyly güni hezil berip gelen adamlar. Ozon ondan soňra birinji sınıfa okuwa bardy. Sag bolsun, bereket tapsyn. Aman geldim oğlum, ona klas ýollaşysy boldy, ona edep, ekram hemme zady öwretdi ona. Men 1981-nji ýylda 32-nji mektebe işe gelimde ol okuwçudy. Men onuň klas ýollaşysy bolup işedim. Kiçik wagtlaryndan ol aýdym taýda, şuňa çykyşlara, sahne eserlerine gaty gowgatnaşýardy. Onuň bir bellemeli zady haýsy saat bolsa ýatkeşligi, o özüni alyp barşlygy, ýöne elbetde dogry arak beträkdi. Bolsa olan ýaşlykda bir arak beträgem bolýar. Ol şu aýdym taýda kiçiklikden başlady. Ol başda nemeden wagtlarynda sahne eserler bilen çykyş edip başlady. Ol kiçik çağan roluny ýerine ýetirip o mektepler arasındaky ýarşlara da gatnaşyp pelwan bardy. Şo pelwan bilen 2-4-nji klasdan başlap şu aýdym taýda gowgatnap iş ýap başlady. Ol wagtlary mektepde o aýdym taýda kurjogy bardy. Kurjogyň aktiv okuwçylaryň birdi. O aýdym aýdyp o taýda goşup şo kiçiklikden jeýip aýdym taýda bolan okuwy aýratylmyr dehini bardy atanyň. Ol maňa bir şeýle diýdi, "Mam, sen men çekme, meniň höwäsimdir. Meniň kakam aýdymçy, meniň babam aýdymçy eken. Menim şolar ýalyk aýdymçy bolasym diýip gelýär" diýip maňa ejemjan diýip aýdym aýdyp berýärdi. Menim sonda iki gulağımı tıkıp dinläsim gelmiyor. Goy gerek gel şodat diýedim. Onuň sebebi kakasam ökde aýdymçydy. Ol çopan bolanda da goýulmakan döwürlerinde hemme kişiniň aýdymy dinledi. Gapdalmyzda özü uçaska bar. Şol uçaskada da Atajan aýdymy sesini işte saklap bolmaýdy. Gidýärdi, bolsa piçap gaçyp gidýärdi. O zaman nire gittik hadip ondan bundan sonra şeýle dip şolar ýalyk dip aýdýardylar maňa. O kuluguna gurnaga gatnaýdym, aýdym saz gurnagyna.
Şo wagtlarynda da atajan şol bizim gurnaga atyn wagtymyzda onuň kiçikçe bolsa da baryp seredip durup şonda ýam aýdym taýda bolan höwesi şu taýda duýuldy da şonda bary. Benim daha ýegen bolan soň bile bir ýerde birowoda önüme senseň ýam atajan wagtda şonuň aýdyma bolan höwesiniň bardygyny duýup aýdym taýda gurnagyna çekdik muny. Men 1987-nji ýylda okuw tarap gelip okulup müdür bolup işlerinde urumda şu wagtlar bahir kuluğa verip kurjak geçirdik. Şonda şu ösli olup aydıma hasını verip aydıma çak deyip günde repetisiye geliyordu bahir. O zaman ay şu okudan sonra repetisiye edip ondan sonra kulüpte oğlanlar bilen wagtyny häme akardiýan dep ay şu gruppa düzüp oğlanlar bilen teleşede doğru görsek belki neme maşinlerde gidip oğlanlara var kontert koýuyorduk. Oňa üç köşük özüçe bir gowy sesi bardy paýan. Janam owamyzda meşiň toýun sowdy, gelnanma toýuny, şonda hemme hayran aldy muňa. Öýle bir kizlik oğlanam bolsa şöyle şowhul toý alyp bardy. İlk aýdym aýdarlarynda ýokary seredip aýdardy, utanardy. Atajan 94-nji ýylda da kakasa aýryldy. Sonda kakasa aýrylanda ol gullukdady. Watan gullugyny borjun 1,5 milyar ýerine ýetirip geldi. Ondan soňra ýene men şonten kakan ýok, sen çekilindi, sen öý hojulukçy bolmaly diýsem ýok. Mamjan men şu kärim hiç açanam taşlamaryn diýdi. Gulluğa gidip gelenden soň hazam ol özüni giňedip ulagyn toýlarda aýdyp başlady. Atajan Mätif barada aýtsam tölemä şok oglandy. İlkin saparşa janam awazyny toýa baranda 6 ýaşymdan toýuna baramyzda başga başyň ýanynda bardym. Geldim Murat ýene başyň ýanynda. Ondan soň atany getirdiler. Ataňam şu wagtda täze gullukdan gelen maktardy da. Ondan soň aýşyny gowy Töreme gowy sesi var. O aýdymlar aýtdy. Her şumada çellem, sen kim atamaraňyň muzykant diýerler bana. Atabaşy gullukdan gelenden soň bolmaly şu 94-nji ýyl şu töwereklerdi şu 1994-nji ýyllar. O zaman bir toýunyň birinde gurrun etdiler. Bir oglan öýdem janamnamış diýdiler. Dogany bilen bile halk aýdymam bile iki bolup aýdýarlar, deň aýdýarlar diýip gurrun etdiler. O zaman güllüň bir gün owada bir toý boldy, o aňyrçadynda. O zaman men şonu ýürüdi görmäge gittim. Näýil oglan, kim oglan? O zaman ben özüme bagşy bolan soň men bagşada gyzykkan da näýil. O zaman şu ýerde gördüm ata öz dogalary bilen maral hazır bilen aýdym aýtdy. Töwermet aýdymy gowy aýdýarlar. Toý gowy sowdular. O zaman birinci gerek şu ýerde tanışdym men ata bagşy bilen. Ondan soň 1995-nji ýylda biz Matum Wali Fanda Sumut Çilişinde okuýdyk. Ata da girdi şonda, ata da bile okuduk, okap başladık. Yani ata şondan soň töwereme tanymal bagşy aýdymçy bagşy bolup gitdi. Owanyň toýlaryny sowyum boldy. Oğlan toýlaryny. Halkyň arasynda ýörgüli bagşy bolup gitdi de. O zaman oğullarım toyum kän, atada okum yok marrak, ulaqansın kozam vardı. Eline de şey edip alıp, ata nire var yan dedi. Navat qaqamlara var yellay deyip, şol navat qaqalarına gider yarardı. Ay navat qaqalar bağana, ondan çıkıp durup öyüne qaydı, toya qaytmalı, toya gitmeli. Ay qaraz şey edip kän, okumam dedi, ulaqamadı. Onçana tahtasa şulay bu taraftan gelen haçtacı yerine getirip veriyor. Baba
okunan da ol tamamlap bilmedi. Ol ata bilen maral iki ol ta ekstayala ol bile toyo gidip toy soğuyordular. Millet onu okumanı da nemetmedi, ruhsat vermedi idili. Günde 2-3 toy soğuyordu arkayın. Atajan etrawyň medeni töýüniň tanşar sisli bolup işe başlaýar. Ol ilki bilen bir medeniyet bölümüne gelip bir näçe ýyl tansyň artisti bolup işledi. Ondan soň bolsa aýdyma bir üns berip aýdyma gowa aýdymlar döredip iýlemeden halkamadan bir toý märekelerini ulu awra bilen soğuk gelen bagşy. Ol ata da bir gelip bizim bilen bir maslahatlaşyp aýtjak aýdymlaryny, aýdymlaryň täýerlerini Gelmedama gelip maslahatlaşıp duran bir durýady bir gowy adam kärçilikli, pes pärli, umman gowny kiçi oglan taata. Atajan Mäti Farada aýdanmazda medeniyetde sunatda bilişsizlik, känişsizlik, tirkeşlik, gowoglandy şahanda şoh oglandy. 1998-nji ýylda men medeniyet öýüne tansyň artisti bolup işe başladym. Onun öňem tanayan ata bagary gowoglandy. Onäme bizim halipamyz höküminde de bizim şolardan görüp şolaryň toý alyp barşyny görüp özüni alyp barşyny görüp bizemine Hudaýa şükür toýa çykmak meýesir etdi, toý sowmak meýesir etdi, ýylyň halkyň içinde at awraýda toý sowmak meýesir etdi. Ata Mätif özüni ýol ýöretdi, döretdi, özü aýdýady aýdymlary. Her bir aýdymlaryny onuň sesi şeýle näme diýin, öz döwründe Ata Mätif bolmady käbir adam toýda tam gelmedi. Men de şoňa diýir şaýat atanyň öz hut aýdan sözi şular 3 toy alýan diýip. 3 toyam sowdy şo. Saat 11-den 2-ä çelli, 2-den 5-e çelli, 5-de gaýdyp edil şäherde giýişik 6-da bolýar. Şo 6-dan soň ataň toý sowany men şoňa diýir şaýat. Her bir toýunda edil ştowrakda sesesdilte biz barardyk soň ýany. Sebäbi onuň bir öz borçly aýdym aýdysy, sesiniň süýjüligi, her bir aýdym haýy aýdym aýtsa ta gelip durdy. Biz şonu kändiň edik. İşalmyzda da bir şahanda şoň oglan ne Hajeldi Babayev halipamyz, Arat Hummet halipamyz gastrola giderdik de kalhalara, şäherede dazy gitdik. Sonda gowgurrun her türlü bolup nem intermedialar oynardyk. Sonda mene şo intermediada edir ýadyma şu Sapys Şerkezow daýhan birleşiginde başkel edip garşylar da. Sonda ata bagir soňunda gülmelde bolýan Arat Hummedowyň içine kelesi bilen bir taşlanda Araty sahnadan göterip diýeni ýaly çykardykdy. Ata bagir gaçya gülüp, biz gülüp duruz. Arat atany ödäp ber, maňa bir tap beriň, men bir urmany görgän şoňa diýip. Şonu ýaly gara şo oglandy, gastrola gitýäs. İrden turdan özüňi tanaňak da. Bagir ýatman oglanlar boýar da şolar. Atajan Mäti Farada aýtsak, ol tuwalama bize medeniyet öýüne tansy hökmünde işe geldi. Yani ilkinci tanışlığımız sonundan başladı bize. Tanışı bolup işläp başladı. Soň tuwalama toýlarda, märekelerde aýdym aýtýa diýip eşitdik. Özüm bilen hakyky göremek. Ýöne menen bagşy bolan soň hem saatynda hem bagşy bolan toýlara gidip ýör. Gulların bir gününde obamızda Nuru Moğollum diýip bir ýaşul toý etdi. Ata bilen ilkinci toýda duşuşymyz sonda dogry geldik de. Atajan bilen ondan sonra öýdi şu dillenip aýtdy da halipa diýdi siz özüňiz bagşan bolan soň diýdi men aýtmanym çekinen bir ýanymda bir sazam çalsaňyz bile bir toýa çyksak. Dogonjy Maral diýip dogony bardy. Maral dogony bilen ikisi bile aýdardylar. Närese aýdymy gaty gowy aýtdy.
Sebebi sağdanda aydımçı adam sağdandan ham sağdın gow bolmasa yerine barmasa boljak da aydym ol döwrebap aydymlary täzirki zaman aydymlary istradymda aydymlary şeýle bir höwes bilen aydartdy ýürekden şu aydymyň häli toýuň başyndan çuw diýip başlanan derläp höwes bilen şeýle bir aydardy da. Bir gelem Atajan bilen 98-nji ýyllarmydy kanaý 97-nji ýyllarmy İslam'a qaramda İslam'a toya gitmeli boldyk nesibe şo ýerlere de gitdikde nesibe çekip Atajan bilen. Odan giýje olaryň toy özüňiz bilýäňiz uzak dowam etdi. Bizim toylarymız bärde 2-3 sagat bolsa olaryňky giýje gündüz ýene ýaly göreş wagtyna çeň toy towmaldy. Şonda sagat 12'lerden geçip berende ay halipa toy haçan oturýar mene ýaman ýadadym diýip Atajan entek innovator näme gördüň bar bolan toy uzagrak bolýdy. Atajan narasa barada gowy atlamalarymız bar. Tugulama näçe aýsan aýdyp oturmaly. Onun halipasy Hojageldi Babaev. Men ol atan tanamakdy men özüm şu konsert soýdyk, toy soýdyk. Şonu men halipam innemedi şol toylarda ses güýçlerinde aparat bilen ýanyma hem öýde gitara çalýardy, amaň geldi Nuretdi. Halipamy şol bir jekçi bolan gelip tutup geldi. Adam hoca diýdi şunu ýanyňa toy alyp gitsene. Şuňa bir aýdym öwret. Öýde aýdýaram ne diýeni aýtdyryp gördi. Gördüm bir kiçijek oglan ýöne bir göräme bir ýöne kiçe bolan şahanna da oglan eken adam. Aýdym aýdyp bilerim kany bu jagat boý bilen aýtdyryp gördi diýdi. Ataň öýdi men onu aýtdyryp gördi. Näme aýdym aýdýan diýdi. Çalyber diýdi. O aty özüm çalyýdy. Çal näme çalaýyn? Çalyber bir daha çaldan aýdýan. Adam gülüşip o atlaryň öýde döwrüniň aýdymlary bardy. Şonda kalhoz bagy saýa salýar diýip bir gidlenmeýär diýip bir aýdym bar şonu. Ritim blokda çaldym. On ýerden aýdýan soramandyr nämen. O atlar näme şol oglalaryň özüniň tonu bardy sesi. Evliya sol diyez, liya sol. Şondan liya bolor diýip şeňle çaldym. Gitti aýdyp. Göne aýdyp gitti. Tügelim özüçe bir aýlojyklar alyp kiçijik oglan 83-nji ýymyrky. Onda o wagt şol gidlenmeýär diýene bir toýlarda tansam oýnalýardy. Onda tügelemedin. Ýani duýdum petrak boldy liya. Ondan soň bir ton götürüp gördüm, siye geçirdim. Soň doğadan tesin tapdym, doğadan aýdyn eken şu wagty. Ata. Ondan şondan soň şäherde häzirki Qur'an Sultan ijadyna getiren şäherçesi bar, şonu toy togonna. Amaň geldi halifa şonu bir ertdiýdim, bir toyda aýtdyryp görenip soň. Bir aýdym aýtdyrdym şonu gidlenmeýär aýtdyrdym. Şondan soň tügelem märekede üýüşip şol jagadan olan ýene bir aýtdyr. Şol jagadan ýene bir aýtdyrdy. Ikinji gede ýene gidlenmeýär çaljak bolum. Ýa başga aýdym, çalym nime başga aýdym aýtjak diýip. Şonu Aşgabatyň bagyna diýen aýdym menen ýygyny dowam etdirip, ana şonu 2 aýdym aýtdym ýa-ni. Şondan soň tügelem şol jagadan olan ýanyna getir diýip halk sora urdy. Şol jagadan ýanyna alyp geldi. Ondan her toýa baran näýem ol bilema, akşam nirde ýatly, ýani ertir gelenne plan aýdym şal, ol aýdym şal diýip soňundan öýdi. Dogrusyny aýdandan tebigi dekindi. Men şoňa bir ýana aýdymlaryň açyk ähenglerini öwretdim. Halk aýdymy ýyk-ýyklal aýdymlary öwretjek boldum, kynrak düşdi oňa. Sebäbi adam şäherinde duýsa gowda bir onu zorlamak hokmanlar. Şonu ýöne halk aýdymyň bir ýumşak ähengli halk aýdymlar bar. Ana şondan aýdyp atamatyp soňam biziň medeniýet öýümizde gelip şeper öýçen bolup gatnaşyp şonu ýanymyz bilen konsertler alyp gidip urdyk. Ana şondan bir hil halkyň söýgüsini gazanyp tügelem öýdi ýaşam bolsa tebigi dekin bilen owadan sesleri bilen halkyň hyzmatlaryny etdi. Ataň şonu ýaly diňe bir aýdym şam näde ol bir duýdam şaganna da olan. Bir onun ağzını ökenmäni gowrýatda bir oturkanyna duýdansyz bir kapydan girenne başga bir adam bolup girýärdi, ýani ýam şoň sesinden şol adamy tanap şonu ýaly bizi bir güldürüp gelýärdi.
Atajan Mätif bir tutuş daşoğuz vilayatymyzda öz talandy bile, öz zehini bile at goýan bir estrada aýdymçylarynyň biri diýsek, biziň senetkar ýoldaşymyz diýsek, men elbetde ýalňyşmasam gerek. Sebäbi Atajan Mätif bir Türkmen estradasynyň parlak ýyldızlarynyň hatarynda goýsam, meniň özümçe men ýalňyşmadym ham diýen. Sebäbi Atajan Mätif şo döwürde bir halkymyzyň söýülip dinlenýän aýdymçylarynyň biri, biziň hormatly merhum halipamyz Nur Muhammed Miretowiň aýdymyna da häzirki wagtda Türkmenistanyň halk artisti Anuş Murat Durduýewiň aýdymyna da şol edil bir Nur Muhammed Miretowiň özü boljak bolman ýa Anuş Murat Durduýewiň özü boljak bolman Atajan Mätif şol aýdymlary öz ýoluna salyp halkymyzyň söýgüsine münasip boldy. Bir şahirimiziň şeýle bir ajaýyp goşgularynyň biri gel bagşym biz bugun aýdym aýdaly aýdym bile aýlanary dünýämiz bizi dinläp birazynjyn altyllar öňküden de gözel bolsun dünýämiz. Gel bagşym gel Atajan biz bugun aýdym aýdaly aýdym bile kowulgam gussany gülleriň içine galkyn bolaly hem arassa sakladı asmany. Gel bagşym gel atam biz bugun aýdym aýdaly diýende bir Atajan Mätif biziň ýadymyza düşýär. Ol häzirem bir ýerden çykaýjak ýany bolupdy, mogullym diýip salam beripdi, ýaýjak ýara bolupdy. Şo islendik adamlar hakynda da häzirem ýatlanda beýlekedende bar ýani, onu Google'lerde ýatdylar. Şuň ýani TV tarapdan berilen zehirli o adamdy. Atajan neresi ol yaşlığından aydımcı diýsen bolýar, artist diýsen bolýar. Ol telewizorda, radioda eşiden artistleriniň edil özü bolup gürlemek edýän hereketlerini ýa bolmasa meniň ömürde edýän hereketlerimi, gelnejekniň özü edýän hereketlerini etmeli bolanda asyl özümizden ziyat bolup ene bir gezek şu öz oğlumyzyň toýunda da daňa tiýse şey dip şu näme parodiýa diýip näme şonu aýdyp nerese artistçylygyny da gaty ökdüdi. Ol toýlarda, märekelerde aýdym sazdan soň ol edil öz Garıca Mahmady wiwekede ökülmeli bolsa o daýsa Allah berdi, Allah'a ökülmeli bolsa aýşy edil özü bolýan da jorka doktor mally diýip sanardan köp gerek yerinde şimdi meniň özüm bolup käbir hereketlerimi men sonda gördüm doğrusun aýdanda. Ol ene gelnejem eýdidi, gelnejem beýdip berýär, kagam beýdip oynama diýe. Aýşy gelnişini, oturuşuny, turuşuny edil özüňden ziyat edýät de gepleşini. Umman neresi gaty sunugata berilen oglandy da ýaşlygyndan başla.
Atacan vasi ımıklı aydım tağın içine giriş gidenden sonra ol özbaştak bir topar olup toya çıkıp uğradık. Özbaştak bir topar olup toya çıkıp başladık. Şol vaatlar yine Atacan vasinin özü gelmede, Atacan Mäti'nin özü gelmede men toy etjek däl, durmuşa çıkacak däl, gıydygyny berjek däl. Ya da Atacan vasinin özü gelmede men toy etjek däl, gerek bolsa bana şol basy nerden tapsam tapıp getirin diýilýän toy edýän gıydylarym, toy etjek oglanlarym köp tapyldy. Men 1997-nji ýylda Janam awazynda 38-nji mektepde soňky jan dawaryzynda tanış boldum şu Atabakir bilen. Men bärden Garadaşdan Janam awazyn ogullarym günde 2 toy Kawatlar 3 toyum son ýaly döwürde de 3 toyum dogurlap sowulýady şonda. O zaman 2000-nji ýylda özüniň söýýän gyýdyny aperdim. Öz söýýän gyýdyny alyp berdim. Ine raýondan alyp berdim. O zaman şu öz toyunda da en sonunda başçılara bir bayrak tut oğlum diýende öz toyunam kim dinläp gören olsa biler aýalynyň gelinciginiň elini tutup başçylaryň ýanynda durup aýdyp ýydyna gaýtdy. Söýerde hemme kişi sodatlaryň hiç aýdynam hal görüp bilemek. Görüben bilemek. Adıma aşkım gaybana Divane dilin sonda Adıma aşkım gaybana Divane dilin sonda Karasıya artmadım men sana Gözlerim dilin yolunda 2001'de de oğulcuğu oldu, adını Iqbal koyduk. Öz saylak koydu adam. Sonra şu aydım sağda ünsverdi de gidiverdi. Son şeyle bir adı gitti. Atacan arada başka halifalar ine bir şagirtleri ken Recep Tayyip Erdar ine mekanın ödü. Ken şagirtlerim yetiştirdi aralığında. Atamatif diýilende ilki bilen ene men bellek geçecek zadım meniň düýp halipam bolup durýar. O meni ilki bilen şu aýdym sağda ogluk duran halipam şol. Saatçylyk mektebinde okuyan döwürlerim meni aýdyma höwesimi, aýdym aýtşymy, sesimi, zadymy görüp dinläp, meni ýanyna çağıryp, özü bilen toylara ýany bilen alyp gidip başlady, aýdymlary öwretdi, aýdymyň sırlaryny öwretdi, näle aýtmasyny, o sesime gelýän aýdymlary saýlap berdi ilki bilen. Meni garaz aýdym sağda ogluk durup ýanynda şagirdi hökmünde şagird edip alyp ýanynda alyp gidip başlady. Atajan Mäti Farada aýtsam öz gysga ömrüniň içinde aýdym sağ sonugatyna kän goşant goşup giden halipamyz
Men özüm Atajan Mätifi kiçikligimden, çağalygymdan ta ulolýanjam şoň aýdymlary bilen ulolduk diýsem ýalňyşmän. Atajan Mätifin bir öz boluşly, hiç kimin kämeňzemeýän bir ýönelişi bardy, sesi bardy. Aýdym-aýdanda çyny bilen berilip iň bärkisi bokurdagyndaky damarlara çelli çykyp öz ýürekden aýdym-aýdy. Ýene men şu taýda Ata Halifamyň toýda aýdyan aýdymlaryndan bir aýdym bir bent aýdyp beresim gelýär, sebäbi bella geçmesek yerine düşmezmi diýip pikir edýän mene. Ençe yıllar geçti, seni görmedim, meni taşlap gittin Zülfiya. Gözlerim donup kalı, bağımın gülü, gözlerimin gonca zülfleri tarih. Gözlerim donup kalı, bağımın gülü, gözlerimin gonca zülfleri tarih. Zülfiya, Zülfiya, ay Zülfiya. Zülfiya, Zülfiya, ay Zülfiya. Zülfiya, Zülfiya, ay Zülfiya. Zülfiya, Zülfiya, can Zülfiya. Soňlar biz ul olup, men özümem köp toýlarda ýoldaş bolup başladyk. O döwür men kamera alyp başladym, dädim. Ýanynda aparat gurunýardy, köplenç bazar kakym gurunýardy. Soňlar ul olup beren soň inim Meilis Nurif ýanynda ikinji ses almaga aýdyma durup başlady. Soň men özüm aýdym aýdyp başladym bile ýanynda. Soňlar bizene studiýa gyzygyp, ses ýazgylar studiýasyny işletip başlan soň Atajan Mätife kän aýdymlar ýazyp berip başladyk. Bir safar ýadymda Halifa gersene bir täze aýdym düzelle diýip çagyranym. Şonda meňine döneýin diýen aýdymyň sazyny bilelikde döredipdik. Häzir şo taýyny size ýatlatyp geçer. Bilmezlikden gözüm düştü gözüme, bir enayi sırlı baktın yüzüme. Bilmezlikden gözüm düştü gözüme, bir enayi sırlı baktın yüzüme. Ondan başga da bir näçe öýe çagyryp öýde 530-lyk saat uralymda men akompanament etdim. Käbir ýerleriň garmoniýasyny özüm tutup köýün aýdymlardan hiňlenip berip gidenlerem bar. Seylettin taşgıwdyň düzüne, Kara gözlüm hoş owazy bayramy. Yalňyz goýup gidýäň meniň ýüregime, ey güýey, ilki söýgüm hoş owazy bayramy. Yalňyz goýup gidýäň meniň ýüregime, ey güýey, ilki söýgüm hoş owazy bayramy. Ine onun gyýjagazy boldy. Gyýjagada meni tügeleme edil atasyalak aýdymy, saza yaman gaty höwäsli, tansa yaman höwäsli. Men muňa da ýol bermejek bolýan. Goý sen gyýzmaşgala, senen tek olar ýalaklat etme dedi. Ýok, mamcan, maňa neme aman geldim bolýym, sen kakan ýalak boldy diýip deme, şon ýalak bolýly diýip gyýjagada höwäs etdi. Nar ağacın birmen, iki toğunun birmen, tanamasaňyz tanak goýun, atı bagşyň gyýdym. Dädem gat gowarardım, o maňa gyýdym gelbär diýip aýtýardy, men onu gowarardım. Ine şu Atajanyň ýaş galan gelini gödel töleme iksanjyk çağıjyk galdy ýerinde Şeýdajan bilen Iqbaljan. Şeýdajan şeýle aýdyma höwesek, onam aman geldim oglym ine sen kakan şeýle aýdyma diýdi ata neme diýdi diýip höwäslendirýär. Tamam diýes Iqbaljanam gullukdan gelenseň atanyň ýyzyny ýöredir. Belkalla ýöredir. Aýgysymyr gözeli, lälem bilek özeli. Oğlum neme bir zatlary höwäs etdi. Mamcan ölmesem men nesip bolup Allah ýetirse hoja bolaryn diýdi.
Solarda ularda kat kendi onun. O yönüp toylara varanda nirede getse adamlar güldürmen gelmeyedi. Den dostların hemmeten bilyendir şonu. Ne ata xamar da etsem kema xalır öy var edi. So wagt öy varsa bar roşancan akordiyona kel bir kaydmaytık deyin. O her tadil günü bizim öymüze var tadil otlap şuna yatlamaydı edi. Onun her eden datları hiç yatından çıkmazak fırsatlar. Biz qowonydyk bäräti durup ata xamaytmayt durum bolu soň bärtinden bar qowonyp soň aydyndan ýatlap ol toy towanda da bir çoğully ähli adamdan gowunu aljak bolup şeýleräk bir häýet watda. Ata bilen bizim geçen günlerimizi yatlasam bir günde 3 toy soğuyorduk. Bizim 2 toyumuz Türkmen toy bolýardy. İşlik Özbek toyda aydymaydy ýadyk. Ata bilen tanıştıran wagtynda aman geldi halipamız meni Batır Saadip sazandamız bilen tanıştırdı. Üçümüz bar bile toya gidiyorduk, halka hizmet ediyorduk. Benim näme diyecek adım? Atanın yatan yeri rahatı olsun, cennet olsun, bizden razı olsun, Allah razı olsun. Atanın maşgalasına ağzı birçilik, bağıt arzu ediyen. Yer gelende şahelerimizin şeýleräk bir tetirleri var da. Bağışlar tezdi diýär aşyk aýdyna. Bağışlar tezdi diýär baba gammary. Gündüz sadakadan berip pirlerin giýje tamdyr ýaly gyzyar tamdyry. Bala waz buldurap kümüş berdede. Näzik kirişlerde yıldırım çakýar. Gül harmany uğran, görogly sultan, aşyk aýdyn pirin ýanyndan çykýar diýe. Goý, sunotumuz güllözün, sunotumuz össün. O şeýle halipalary ýatlap, halipa oğulları ýatlap, şeýle bir iş başlapsyňyz, başlan işleriňiz oňundan boldum. Allah'tan sunut eleminde men hemmeňde de üstünlüklerin ýar bolmagyny arzu edýän. Janyňyz sag bolsun, ýerimiz günümiz awadan bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Sunuty süýýän adamlara hyzmat etmekliň özüm bir sunut bilen baglanşyk adamlaryň dowamatynyň dowam bolmaklygynyň alamaty. Näme aýtaýyn, çağamyň yatan ýeri ýagty bolsun, imanlary hem bir bolsun. Allah can gowsun etsin, ona vermedik ýaşyn oguljugyna, gyýjygyna bersin. Men näme başga men näme dileýin. Ýatlanyňyz hemmeňize sag bolsun aýdýan. Taňry ýalkasyn mekanjan, sag bol oglum, taňry ýalkasyn. Oğluňyzyň gyýdyňyzyň rahatyny görüň. Ata vermedik ýaşyn Allah can ogluny gyýdyna bersin. Ýöne wagty däldi de, Allah gerekdirdi. Şoň üçin ömrü gysga eken neresen ýatan ýeri ýaty bolsun. Ýyl sunyna şojaga az ömründe eden hyzmatlaryny syýlap, ýatlap, häzirem toýlarda şoň aýdymda hemme şörüşip diňleýär. Atamaýby diýip ana sol ulagyn bir hormat şol. Ýyl gün syýlap sag bolsunlar. Neresen ýatan ýeri ýaty bolsun. İmany hemra bolsun. Çağızıkları edil özver bolup yetişer, bağışı olurlar, bağışı olmada başka bir kârin başını tutup iyil güne adamlara hizmet eder diyen tamamımız var. Bir esası bir kovullerde yaşap geçerler diyen tamamımız var. Atacan neresinin yatan yeri yaktı olsun. Köp toylarda aydım aytdı, köp nemeleri tanslar oynadı. Toylarımızda da kovi aydım aytıp hev verdi. Yönü ömrü gıytırken yatan yer yaktı olsun. Köp kişinin yüreğinde hala atacanın aydımları ödü yaşıyor. Doğuncumun yatan yer yaktı olsun. Allah can ilmi damı ona vermedik yaşın çağacıklarına versin. Bakırın yatan yer yaktı olsun. İman emra olsun.
Ata halipamızın yatan yeri ýagty bolsun, mekan cennet bolsun. Yatan yeri ýagty bolsun, şaýla cennet. Ahir yatan yeri ýagty bolsun, imany hemra bolsun, ja cennetden bolsun. Elbetde näme halipa şagirdlik diýip, ine şu gahrman arkadaşymyz bize bir ýol açyp berdi. Şonuň ine bahanaty bilen hem şagirdler halipalaryny gözläp tapýarlar. Halipalar öz şagirdlerini öz şunyal derejeye ýetirende gowanyp telewizyon bilen görüp gowanyp otyrlar. Ine menim şu pursatdan peýdalanýan näme şu gahrman arkadaşymyz şunyal bize medeniýet işgärlerimize halipa şagirdler ýol açyp beren üçin sag bolsun aýdýan. Galyberden şu mekanjan şunyal sen bir gowy ýola düşüpsiň, ýollaryň bolsun, ine halipalaryň ýatlap gelipsiň. Ine bizem şagirdler ýatlap otyrýar. Seňem ýollaryň bolsun. Şu tundugy dälemine elmedämi awraýlyk et. Owa mekanjan ine bugunem näme ýanky ata wagşyny, ata şagirdi ýatlap bir azajyk şuňaly gurrun geçirmegi, ýatlamany, umuman ýatlamany makul bildiň özüň inimjan. Saňa da şu halipalary ýatlap bermek, şu edip beren işiň üçin hem ulakan köp görüp sag bolsun aýtyn inimjan. Ine mehriban dostlar, şu filmimiz şundan ibaret. Oňurdugymyzdan halipanyň agyny garyndaşlaryndan, halipalaryndan, bir näçe dostlaryndan şu video ýazgyny taýynladyk. Halipanyň ýatan ýeri ýagty bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp bize halipa şagirdlik ýoluny giň açyp beren, o halipalary ýatlamana giň mümkinçilikler ötüp beren hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Açlar solar, sol geçen güllerim akmayam yadıma salar. Menin sana bulaydım, yadigar kalır. Kendini atlap, buğdum zaya. Menin sana bulaydım, yadigar kalır. Bak sütünü atlap, buğdum zaya. Buğdum zaya, buğdum zaya. Götürüm sayemi, soğudum zaya. Oğudum mayım, oğudum mayım. Ne yazıp koyulsun, oğudum mayım. Ballanmadım, ballanmadım. Güllenmedim, güllenmedim. Güllenmedim. Gel tam oynay, suyunum oynay. İyi seferler öterim. Güllenmedim. Gel tam oynay, şekerim oynay. Aylana, aylana, aylananım bari. Gödelim içinden aylananım bari. Aylana, aylana, aylananım bari. Tam da çıkıp göderlerden aylananım var. Yar aşkına üstüne ney oğlum gönül gol ferme. Karar tapma men bu dertsey. Gel tam oyna, suyunum oyna. Karar tapma men bu derde. Gel tam oyna, gözüm oyna. Aylana, aylana, aylananım bari. Görelim içinden faylananım bari.
sevenlerden eylema delidirma kalbimde kalmasın ayma senin bilen sözün duran armanım yok oğul kurban senin bilen sözün duran armanım yok oğul kurban adıma kurban gözüme kurban bir aydan sözüm canıma derman maya maydan sözüm canıma derman adıma kurban gözüme kurban bir aydan sözüm canıma derman lele maydan sözüm canıma derman mar yollarına sen bilin gözüm sarılın gözüm aydınlı sağa sevgilimdir men bu gazali sevgilimdir vakara mar bedeli sevgilimdir men bu gazali sevgilimdir vakara mar bedeli adıma kurban olsam derdine derman olsam armanım yoksa kanley bilgisem iman olsam adıma kurban olsam derdine derman olsam armanım yoksa kanley bilgisem iman olsam ilk öğrenimde aklımı aldım yüreğimde üstüne sevgilim yerimde aklımı yanlımı yüreğimde yetmedi sevgilim sevgilim en bu gazade sevgilim bu akaray margıdır adıma kurban olsam derdine derman olsam armanım yoksa ey bilgisem iman olsam adıma kurban olsam derdine derman olsam armanım yoksa ey bilgisem iman olsam sen vaktın söylesem akal bedeli insanıma dilerim en kaderi geleceğimin gelecek bedeli gelebilmem sen olmasın yanımda sen vaktın söylesem akal bedeli sen şanına dilerim en kaderi geleceğimin gelecek bedeli gelebilmem sen olmasın yanımda gel gel yarım sevgili güldarım yaşa kalbimden yarım gel gel yarım sevgili güldarım yaşa kalbimden yarım Sağ ol Basim.